Şiirali sana bari üçte var. Durmuşun film bolan bolsa, janry näme bolardy? Durmuşum film bolanmasa janry näme bolardy? Durmuşum film bolanmasa o janry komediya bolardy. Komediya. Obrazyňa golaýdy. Tawa, men aslında şu komediýany tarapdan hakiki näme, yani жизньda da şolar ýaly. Kaç gamgyn bolmany halamayna, şoň üçin komediýany bolar diýip pikir etdim men. Gowy. Durmuşunda 10 ýyl ömrüň görüp bilýän bolsaň, näme bilmek islerdiň? Biledim, başga bir zatlar soram kandymy kelýän bar, şu wagt. Gadyň sonra Zablуждение. arkaýyn oýlanyp bilýän, pikirlenip bilýän. Özüň gyzykman ýa-da bir zatla bilesiň gelýändir. Tawa. Ya bilesiň gelýän zat köpçülik eşdirýän o. Yok, aslında bir zadım da diýem diýler şoňa. Sayl. Owa. Şoňa polibon bilesim gelerdi. Türkmenistanyň bir atkazan aktýory. Şoňa ýa-da görüsim gelerdi okman. Hawa. Şoňa yetermi? Yetermi ya yetmermi? Şoňa ýa baýda. Funatym barjak derejäň bilesiň gelerdi. Hawa. Şeýle. Haýsy derejä barar ne şoňa bilesim gelerdi okman. Aýdam şu modda işlem uğruna bolsam. Taňra arkasyn, spasiba. Üçüncü jemleşik sowalym. Funwaty bir elemente meňzetmen bolsa, näme elemente meňzederdi? Bir element. Bir zada, luboy bir zada meňzetmen bolsa, näme meňzederdi? Neden tapmaňda böyle sorma böyle? Pikirlendir ya. Awa. Evet, ben gerotikan başka bir zat berer diýip pikir etdim. Şoňa üçin başda aýtdym, şahsy soralar bolmaz. Pikirlendirji, oýlandyrjy soralar bolar. Muhatta bir elemente meňzetjek bolsam, haýsy element bolardy? Kelle hesap kerak şu wagt. Error kelle şu wagt. Virus düşdi. Men diýsem. ChatGPT ýa-da. Misal üçin men özüm meňzetmen bolsam, funwaty bir ýaýrap ösüp barýan bir darak meňzederdi. Şonu inne açak bolat etmiyorum men. Açak bolanım açık bir meydan, ýaşyrlyk. Bir sana ağaç. O ağaçyň hem ýerine alma. Yani alma ağaç bolýar, o dolup aşyp durýar. Şonda näme? Fallamly. Awa. Mena şo ýa-da kelle gele şu wagt. O men özüm meňzetmen bolsa, şonda bir darak bir zada meňzeder. Ösüp barýar. Gur. Oy. Umma sowalym da şeýle şulardan ibaret. Gal ötede ýa-da çakym kabul edip gelen üçin köp minnetdar dost. Taňra hakym. En taňra O işinde usul gardy diýip. Bizim şu üstüne gepleşiğimizin hematkari Akel Logistika. İndeki ihvanımın kim olmağı sedavalı pikirlerini, tekliflerini komentarda belirlek geçin. Üstüne. Bu da açı bırak. Tamam, Tamam, tanrı yakalamış.